Hormat prezident bilen ýurdumyň harby hukuk goragy idaralarynyň işgärleriniň zähmeti, iş we durmuş şertleri barada edýäni aradalylarynyň çäginde gurulan garawymy itirap gaýdatynyň täze döwrübap idara binasy, beýleki urduş idara jaýlary bilen saýlaşyp, itirap merkeziniň görküne görk goşdy. Iki gatdan ibaret bolan täze bina Mary vilayet häkimliginiň düýüpli gurulşyk müdürlüğiniň buýrmasyna laýyklykda Mary demir beton ünümleri kärhanasynyň işgärleri tarapyndan guruldy. Döwletimizden garaşdyranyň 33 ýyllyk bayram münasibetli ulanmaga berilen garawymy etrap gaýdatynyň täze binasynyň açylyşy bayramçylyk dawarlary bilen utgaşdy. Bu ýerde Marynyň Kemeni adyny döwlet rahmet teatrynyň artistlarynyň täze taryhy eýämiň ruhuny laýyk derejede sahnalaşdyrylan edebi saly çykyşlary dawara gatnaşanlaryň ruhuny has hem belende götürdi. Bayramçylyk dabarasynda etrabyň medeniýet işgärleriniň estrada aýdymçylarynyň, tanys toparlarynyň, kadiýet işgärleriniň halkymyzyň ruhy dünýäsini baýraşdyran çykyşlaryna da uly orun berildi. Joşgunly ýanlaryny aýdymlarda hemde döwrübap tansarda arkadagy gahrman serdarmydan ýurdumyza gullady besirmekde hemde halkymyzyň kanuny behbetlerini goramakda alyp barýan rowaji işleri, milli kanunymyz bir karar döwrüsiniň täze ýamynyň galkynçy döwri hemde garaşçylyk bayramy we pehim paýhas ummany mawtumly praýylamy wasp edildi. Dawarda edilen çykyşlarda bayramçylyk gutlawlary aýdylyp, kadiýet idaralarynyň işgärleriniň iş we durmuş şertlerini ýokalanymak barada alyp barýan işleri hemde şeýle döwrübap binany gurduryp bereni üçin hormatly prezident we hemde gahrmanlar gydamyda alkyş sözleri beýan edildi. Etrap kadiýet idarasynyň täze binasynyň gurulşyny tapawtynyň gurulşçylary hormatly prezident bilen adyndan sowgatlan goşulmagy dawaranyň şatlykly pursatlarynyň biri boldy. Soňra dawara gatnaşany ýaşular hemde mehrem eneleri täze binanyň içine aýlanyp gördüler. Kadiýet işgärleri ýaşul nesliň wekillerini hemde mehrem eneleri täze idara binasynyň döwrübap otolary bilen tanışdyrdylar. Umumy tutýan meýdany nur bütüni 128 hektara barabar bolan bu bina iki gatdan ibaret bolup, onu iş otolarynyň 7-si, mejlisler jaýynyň 2-si bar. Binanyň otolaryny kadiýet işgärleri üçin ähli amatly şertler dürdüripdir. Binanyň içinde raýatlary hasabar kadiýet işlerini seljermek, maslahat beriş otagy, kompýuterler hemde beýleki zerur bolan kemeli enjamlar bilen dogry üpşenilipdir. Galkynyş otagyna bolsa türkmen halkynyň milli lideri gahrmanlar gydamyna hemde hormatly prezident bilen jowhar paýhasyndan dören ajaýyp kitaplary uly orun tutýar. Döwrüň talaplaryna laýyk derejede gurulany bir täze idara binasy bilen tanışan mehmanlar hemde kadiýet işgärleri ýurdumyzyň harby we hukuk goragy idaralarynyň işgärleriniň ýaşaýyş durmuş derejelerini gowrandyrmakda amalaşyrýany belent maksatly işler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrmanlar gydamyna hemde hormatly prezident bilen arkadagy gahrman serdarmyda alkyş sözlerini beýan etdiler.